Salam, hormatly vatandaşlar. Yine bir gerek sizin bilen Murat Qurbanov, devlet lideri. Men şu gepleşigimde sizin bilen esasy guruluşak bolan zadım Türkmenistan'daki bolup geçýän wakalar barady. Ine şugun biz habarlyk Türkmenistan'ın prezidenti erti kim boljak adamların yığınlaşygyna gorkup öz ýanky guruluklaryna, Ilaytada polis, MHM şäherlerine ine siz gizlenip oturun Lewapdan adamlar öler teröristler Lewap vilayetinden şolary ýanky çägen içinde bukulun gelinine atın şolary teröristler diýip aýdýar. Kim atsa şoňa jaý we maşin berjek diýip aýdýar. Gördüňizmi? Öz halkyna garşy guruluklaryny hökümet ýolbaşçysy bolup öz guruluklaryny nastroýet edip öz adamlaryny, öz vatandaşlaryny attyrjak bolup üstüne bayrak berýär. Bu nähili haramzada? Bu nähili adam? Bu nähili prezident Türkmenistan'ın? Bu Türkmenistan'ın prezidenti bu bütün bizim halkymyzyň düşmany. Inni gözümüz yetdi şoňa. Öňüm yetip gelýär bolýan, şu kyn ýagdaýda başga bir prezident bolan bolsa, adamlaryň öňüne çykyp lewa var gurulşardy. Adamlar näme teklibiňiz bar, näme boldy, näme problemaňyz bar, şu problemaňyz. Adamlar çağırıp, kabinet ministri çağırıp, olar bilen oturup şo ýerde netije çykaryp, bir komissiýa döredip, şol adamyň aktivistlerini çykaryp, şolar bilen ýanky plan düzüp, meýilname edip, şoň problemlaryny çözerdi. Bu haramzada bolsa, men şoň adyna Berdimuhammedow diýesim gelen o. Bu Berdimuhammedow men diýmeli bolýan bir döwletiň ýolbaşçysy bolan soň, bir ýerni ýetirjik hökümetiň ýolbaşçysy bolan soň, status boýunça biz diýmeli şonu. Şol Berdimuhammedow öz halkyna düşmanlygyny ýene bir subut etdi. Inni ofitserler üstüne urup başladı. Polisler, MHM'şlikler, häkimler üstüne urup başladı. Bular häkimlerim diýe bize şundan hakyk bidar bolup näme etjegimizi bilemok. Näme etjegimizi bilemok diýip aýdýarlar. Diňe türkmen halky däl, şuň eline işleyen adamlaryň bidar boldy. Muň bir idiot görkezmeleri, muň bir idiot hereketleri diňe bütün dünýäni näle inni Türkmenistan'ın içindäki öz vekillerini güllüp başladı. Vilayet vekilleri, ýa-ni MHM gulluklary, polis gulluklary, bular diýär biz kimin teröristlerini biz gowulýar. Gelsin adamlar biz olara goşuljak diýerler. Ine şuňky günne Berdimuhammedowyň Türkmenistan'daky ýerine ýetirjik hökümet hökmüni alyp barýan işi. Vatandaşlar, wagt geldi. Biz ýertir galmaly. Biz protestam galmaly, miting galmaly. Bizim ikran gahrman oglanmaly, çykarmana barmaly, talap etmeli. Konstitusiýanyň esasyna haçanla sen listovka paýlan bolsaň, listovkada da Türkmenistan'ın konstitusiýanyň maddalary bolan bolsa, onun üçin hem adamlar tutup basýan bolsalar, onu konstitusiýany ýalan adamlar şonu karar edip, ikrar edip, şonu tasdiklan adamlar, şonu ikrar edip alan adamlaryň barsyny bir türmäge basmaly. Onun içinde Berdimuhammedow var, onun içinde konstitusiýon komissiýasy var, onun ýolbaşçysy var, onun dwaýurun dogany, onun içinde meclisiň ýolbaşçysy var, ýene bir garyndaşy, onun içinde deputatlar var, olaram biz basmaly bolýar. Eger şol oglanlar, şol ikrar edilen konstitusiýanyň maddalaryny görkezip, Türkmenistanyň grajdanlaryna öz haklaryny ýatlatmak üçin listovka goýan bolsa, onu biz bu oglanlary ellesek, onda biz bütün Türkmenistan'ın meclisini, ýa-ni häzirki halk giňişini basmaly. Sebäbi olar jenaýetçi. Olar şo kanunlary çykardy. Olar şol konstitusiýany kabul etdi. Egerde şo konstitusiýanyň maddalary bizde bir kanun bolsa, onda bizim döwletimiz nire bardy? Onda biz nire bardyk? Ine biz şu atlary Amerikan prezident Biden'a ýazyp iýerdik. Bize jogap geldi. Siz hemme edýän Berdimuhammedowyň hereketlerini, MHM'nin hereketlerini bize ýazyp aýdyp durun, biz dosya alyp barýasy. Tiz wagtda biz onuň jogabyna berersi. Ine şuny men ýatladýan Berdimuhammedowa şol aktivistler tutan MHM'şlikler pikir etmeýän arkamda prezident dur. Arkamızda jenaýetçi dur. Onam Amerikan prezidenti bütün dünyada jar etdi.
men diktatorlara karşı güreşerim diýip. Ine şu birinji diktatoram Putinler Berdimuhammedow. Taýýar bolun. Şonuň üçin jenaýaty gidenine ertelki gün maňa görkezme berile, görkezmäňiz ýok. Konstitusiýaň yadan maddalaryny yadan adamlary tutup basmana hiç il hakyňyz ýok. Oňa näme atmaska tapsaňyzam ol jenaýat işi. Siz menden o bilýäňiz. Ine şonuň üçin men ýatladýan size her hereketiniz, sizin atlaryňyz, familiýalaryňyz, kim hemme zady biz belli. Ol olanjyga bir zat bolaýsa, ol olanjyklara bir zat bolaýsa, siz şoň onu sede müste jogam bersiňiz. Men size yani ofitsialny aýdýan, resmi taýdan Fransada devlet topurynyň adynyň aýdýan. Biz Amerikan we Ýewropanyň hökümetleri bilen işleýäs. Biz şolary hemme bolup geçýän zatlary günle raport berip ýazyp oturýarys. Ine soň eşitmedim diýmem. Biz olar ekranyň önüne gürlejek bolup aýdamdyk bu zatlary sizi ofitsialny duýdurýan. Inni her gün 3-4 tane hat berýän. Hem e-mailden, hem şonuň saýtynda, hem poçta bilen diýär, ofitsialny. Inni başga tograga geçelim. Inni şu Bahadyrlyň bolun wakalar boýunça. Inni bul Berdimuhammedow öz jenaýatyny dowam edýär. Men näçe beýle diýen. Seredim. Gizliň saýlawlar geçirdi. Oňa buldatyl tapdy bir ýerden. Oňa öz adamlary sokdy. 111 tane kandidatdan 46 diýip saldy. Yalan. Polny yalan görün. Adamlar şol Türkmenistana saýlawlaryň geçýänden bilen ok. Onu nähil geçirmeli? Ofitsialna. Şonu geçirmek için şertler var. Kanun şertleri. Birinci, televizyonda 3 ay mundan ozal aydyp kimin saylanýanyny, saýlawçylaryň çykyşlaryny, hay saýlawçy beýlik saýlawçydan tapawudyny, onda şundan şu saýlawçylar her vilayata baryp, ýa çykyş edip öz programmalaryny, öz etjek zatyn özleri tanadar ýaly. Şolar aydan soň, hemmeler bilen soň saýlaw geçirilmeli. Adamlar kimdigini bilen ok, onun atlaryny bilen ok, ömrüni gören ok. Şu halk geňeşinde görer, bularny böküp çykar, prezidenti paça etmeli. Bul bizim arkadamy diýip. Ine şu ýaly bir kanun jenaýat işlerini öýle edýär we ittirip gelýär. Men şol Berdimuhammedowyň daşdöwründäki adamlary ýülenýän. Siz Hramowyň we Berdimuhammedowyň görkezmelerini ýerine ýetirmäň, olar düýünden bir kanun. Düýünden bir kanun. Ol jenaýat görkezmeler. Siz konstitusiýany menden gowulýan. Okan şo ýerde. Özüni bazalary neçeli registrasiýa edilen, ýa registrasiýa ýapylan soň 111 tane kandidat bardy. Bazalaryň özüni kandidat hökmüne goşýar, 112-nji bolup we özüni halk maslahatyna saýlýar. Ol bir kelle gelecek zat da dünýäde ýok zady. Bizim konstitusiýamyzyň 70-nji maddasyny bozýar, dogry. Bir tarapda prezident bolup dur, исполнительный organ, yani yerine yetirici organ şu vaqtda parlamentda ya da meclisde ya da halk geňeşinde bolmana haqqy ýok sebäbi iki tane şahy eline aldyk bolýar ofitsialna. Biz aýdyp gelýärdik şonu. Ine boldy. Bağlarym şonu özü geçirdi. Muňa ses berenem ýok, özü avtomatik ýagdaýda geçirdi. Ine muňa falsifikasiýa diýilýär. Falsifikasiýa diýmek sen bilmeýän oturýarsyň öýüňde, eýýän kararçykda geçdi, hemme zat 100% adamlar gollady diýip. Ine şu sebäp bilen, şu roýal metod bilen Hram bilen Jadan şunu Türkmenistanyň prezidentini öldürüp Niyazowy prezident etdiler. Ine şu roýal ýagdaýlarda jenaýat iş bilen prezident boldy we jenaýat işleri dowam etdi. Biz şunu Biden'a ýap urutdyk, düşündirdik. Sebäbi biz aýtdyk, bizim halkymyzyň güýji ýok. Bizim halkymyzy galar ýaly etmediler. Listovka gelmeden terörist diýip spesnaz öýüňe bar ýa. Ine şu roýal biz döwlete geldik, bizi halat edin, gaýrat edin, kömek edin diýip biz ýülendik. Bize anladan jogap berdi. Amerika bize kömek edýär. Ine şuň häzir jenaýat edýän işlerini bular raport edip saklap, öz Türkmenistanyň içinde gulluklaryň üstüne, öz ýa-ni adamlar bilen, bizim üstümüz bilen, başga da Türkmenistanyň raýatlary, grajdanlary hat ýazyp şolary dokumentalna suwtnama beripdiler. Ine bolup geçen zatlar şuň kununda. Şonuň üçin hökümetdäki işleýän ýolbaşçylar, MHM ministrleri, ýolbaşçy, siz garyndaş bolsaňyz,
kanun bozmalar, erteki günü şul prezident cinayetçi adam sizi halas etbilme, özünü halas etmese şükür eder. Ona gurrunam yok. O hakta gurrunam yok. O korkup size diýen zatlarına inanmam. Düýünden cinayet işi. Inni başga bir zat aýtjak belläp gelesim gelýär. Biz erti çykymyzda konstitusiýaň esasyna bizim dolu haklarymyz bar. Türkmenistanyň çägine koronavirus ýok diýip Türkmen döwleti ofisialna ikrar etdi. Ol diýmek, şondan soň hemme görkezmeler koronavirus we serketler ýapyp, ýa-ni daşynan adam gelmeler, içinden çykmalar, bu vilayetden bu vilayete geçmeler, ol bir kanun görkezmeler. Näme üçin? Sebebi koronavirus ýok, sen näme esasynda ýapýan? Sen bir karar ýa kanun ýa-da bir ikrar etjek bolsaň, ya görkezme berjek bolsam, bir da dayanmaly. Şoň dayanmak esasy ýok düýünden. Ine şoň üçin hormatly watandaşlar, ertir akyl welaýaty men ýatla diýen hemmesi biz üýüşüp Jitnikov taky yerleşýän MHM gullugynyň öňüne baryp sagat 10-na şol iki oglany bizim gahrmanlarymyzy Aşirov Didar we Döwran Klyçowy azatda çıkarmanı talap etmeli. Egerde şolar administrativ naruşeniyeti bar bolsa, onda şolar 2 sutka, 1 sutka oturup çıkmalı. Ýöne şolaryň ne administrativ naruşeniyeti bar, ne de şolaryň ýa-ni cinayet işi bar. Egerde konstitusiýaň maddalaryny Türkmenistana goýmak cinayet iş bolýan bolsa, onda bizim döwletimiziň ýol boşçysy idiot. Men öňüme aýyp gelýän ol bir idiot adam. Dünýäde özü maskara edip Türkmenistany maskara etgen diňe bir sany idiot prezident. Siz Demirgaly Karaýanyň alyp görüň. Ol şolar ýaly idiot görkezmeler beren ok. Ol halky bilen, halkyň problemasy bolsa halky bilen ýanyna adamlar atýa öz daýasyny atdy şol. Ýa-ni ýatkan üstüne. Bu bolsa öz garyndaşlaryna konstitusiýadan ýokary bir haklary berip, özi günne ertiden akşamaça cinayet işleri edip, bizim halkymyzy edip gelip otyr. Ine men şul zatlary aýtjak bolum size, Türkmenistanyna ertir taryhy waka bolýar. Haçan siz şul taryhy wakalary üns berseňiz, bu görülmedik taryhy wakalar. Ertir gün, ay men çykmadym, men düşünemok, men politikada zat diýseňiz, özüňizi allarsınız. Näme üçin bu zatlar size diýär? Siz politika üçin çykan zok. Siz bir gahrman, iksan gahrman oglany kanun esasyny azatlyga çykarmak üçin bizim gahrmanlarymyza golun hökmüne çykýarlar. Onun üçin institut tuturmalar, onun üçin men düşünemok, men bilemok diýmeler. Sebäp ol yalan aýtmak. Siz özüňizi anlaýan. Halk bilýär, onu gowy. Halk gorkya diňe bir zatdan. Men çıkarım niye? Yanımda çıkarım ka diýip şondan gorkya. Doğru düşünün. Biz mün adam çıkbilsek hiç kim saklamazlar. Eýýäm MHM işleri sizin öňüňizde haýyş edip öňüňize dargan diýer. Dargamallar. Biz onu video, suratlar hemme dünýä paýlap görkezler. Ine çykdylar, şular hiç kim ellemedi ýaly. Mass media, dünýä mass mediasyna. Şondan başlap adamlar size goşup gider. Gününden. Biz şol çykdykmy, inni ýa-da aýtmak ýol ýok. Sebäbi biz Türkmen halky. Biz edermen mes halky. Serdiň oglanajyklarymyza. Entek 18-19 ýaşly seninde dünýä garaşyny dogry bitirip bilmese de öz watany üçin nähili mertçe erkek ýalçykýan. Aýal maşgalaly, çağılar, babalar, eneler, ýaş olanlar, dogunlar hemmäňiz üýlenýär. Hemmäňiz çykyn. Olaryň sizi ellemäne aňarda dursun. Ýolun beklemäne haklary ýok. Elinize gül alyp bilseňiz gül bilen çykyn. Görkezin sizin yaraňyz ýok, sizin öz insap duýguňyz üstü bilen çykýanyňyz diýip görkezin şol atlary. Şonuň üçin Türkmen halkyň diňimi bize ýa-da aýtmak ýol ýok. Biz şu diktatory hökman suratda aýyrmaly. Başgaça şular ýaly ädim etmesek, aýgytly ädimimizi etmesek, öňümüz garankydyr.
Burayam meclis hem halk kengeşi hem ofisial däl ýagdaýda ofisialna aldy. Bir kanun ýagdaýda. Indi şunu biz saklap bilmesek, şun bir kanunçylygyny görkezip bilmesek, bütün dünýä biz utuluruz. Türkmenistanyň konstitusiýasynda 70-nji maddada ýazylýar. Meclis, Türkmenistan Halk Kengeşi şu Türkmenistanyň prezidenti 70-nji maddany bolan ýagdaýynda muny atstavkaga ibermeli. Derrew. Ine şol öz kararyny çykarmak bilmedik ýagdaýynda çykaryp bilmedik. Onu halk muny atstavkaga ibermeli. Bizim talap edýän zatlarymyz dogry kanuny urulýar. Dogry kanunyň esasyna. Şonuň üçin hormatly adamlar, biz 16.00 çelli garaşak, şol ikatany ugrany egerde goýermeseler, biz hemmämiz köşküňe baryp Türkmenistanyň prezidenti bir kanun jenaýatçy, idiot, dünýäniň tormozy Berdimuhammedowy atstavka çağırmaly boldy. Vilayetlerdaky adamlar 16.00 çelli habar gelmese, habar almasaňyz merkeze tarap gitmeli. Avtobus, takas, eşek, araba hemmäňiz gitmeli. Ine şeýdip biz aýgytly ädim diýen kinosyna ýaly türkmen halky bolup bir sany jellady ýerini görkezmeli. Bizim başga ýolumuz ýok. Egerde biz halk bolup soň galjak bolsak, egerde biz bir adamyň bir tohum gul boljak gel bolsak, bizim watanymyzy wagtlaýynça bize ata-babalardan berilen topragy, watany ente galdyrjak bolsak, çağalarymyza şonu berjek bolsak wagtlaýynça onu biz çykmaly. Egerde şu gerek çykmasak, biz öz namartlygymyz bilen bir kanunçylyga, adalatsyzlyga ýol açýar. Bundan soň bu adam bu halka menden hemme zatdan gorkýar. Saat çalıp aýdym aýtmaz, depip geçer bizi. Görün ýerine. Munyň garyndaşlary bizi islen ýerine tuturda zorlar, islen ýerine öldürip geçerler. Inanyň şoňa. Edip ýylar şonu. Şonuň üçin hemme türkmenler dünýäde Afgan türkmenleri, İran türkmenleri, Özbek türkmenleri video yapın, gollan türkmen halkyny. Daşynak türkmenler aeroporda varmaly saat 10-na ertir. Şondan başlap non-stop soňuna çelli durup Türkmenistany reisler açyrýar etmeli. Biz öz tarapymyzda hemme duşuklar, hemme ýüzlenmeler bütün dünýä jemgyýetine, bütün dünýä gurulmalaryna mass media ýaýradyp biz şol wakany bütün dünýä görkezip şu uly projektor Türkmenistany urutmaly. Türkmenistanyň prezidenti gaty gorkak adam. Gorkak bolan soň şol ýazatdyr edýär. Bayraklar berýär, ýa-ni konstitusiýany çalışýar. Gorkak bolan soň egerde mert milli lider bolan bolsa, onu adamlar bunu syýlamaly, onu bu adamyň hormaty bolmaly. Öz etjek işine berk bolmaly. Etjek işine gorkmalylar. Etjek işler diňe halkyň hyzmatyna gitmeli. Halkyň hyzmatyna iş et görmedik adam abi. Diňe halka garşy, diňe öz bähwidine we garnaşlaryna bähwidine edýän adam. Şoň üçin beýik türkmen halky biz diňe gitmeli, bizde başga ýol ýok. Sag bolun.